Çarxın çeker, yoğurlar, teyirler. Göçülün yoğurttur, yerelin ayıdır. Dünye bir hoş suret, ovadan ayıdır. Kola düşmez, aşık olanın kalır. Men sana ayak telinmer canımdan sızırvaydık geliyor. Yine bir gede baydiyan. Mana adamlan dünyası yerler. Bu insan çağatının düzetecek dünyası yerler. Sen kimmişin bunu düzeter yani. Kovsa arrını kıynamadı. Öz öyün, övzarın bilen ol. Menim sana adyan zamanım. Sençe eysem adaminin mahluk yani kol koşurup yatıvermeli. Antanlık merteben unudum, mecid öğürleymeli. Koğusu öz yolun bile ol. Adım olup, adım adını bilmeyin. Ondan kıpır otlar görün, mal yaşı. Hadica, o sevgiler bol boli, sen şunu bir dinletene. Söz mağazını bilmeyin, ondan kıpır getle. Jabarcan, dur. Ondan biri, pestaylan yallo. Wow. Suutur, saltırak bol. Saltırak keter. Neme dursun? Bolsana. Koyup gidersin. Reşit. Bana ne bolli? Hadi ne rolü? Hadi. Bol. Vay. Ya. Buna kadar dolly. Mongom bolca olli. Allahcan. Özün sayı. Olan günahını geçe göre. Saklanın! Ey insan çağılır, tövbe edin, şey beri de bir zalimlik görmeyin. Yaşlı, yolun bilen bol. Bak men fakir yolum bilene, yönü sizin yolunuz düşnüktüdür olsun. Bizim yolumuz cudda düşnüktüdür. Bizim yol İran'ın, Hıyvan'ın kulgurnak bağdarıdır. Sizin yolunuzda key günah soğat diyen zat yok mu? Yoktur. Kan kunu armılar geliyor. Sizi kan kunu bakın alap, neyse kelle alıp kayttınız. 5 kelle derip 25 kelle. Key bu kelle kesişliğin soruğu yok mudur? Erte olur gelip 25 kelle derip, 125 kellene gitmez mi? Hudaydan korkun. Yaraşık tövülla hani. Ağır namızın yoluna at üstünde doğrup at üstünde çağın veren Türkmen ağır namızın bağları salıp kazanç ediyen midir? Kedretim ağzımırın nağlışını yatlan. Her gün açıp kulgırnağın bağdarın, namızın bağdarı salsın neyleyin? Besef yaramıda doğulatma red bol kellen kesilmeyen ki. Biz o kelliler sanavallık, sanavam tavsırmalı. O kellileri derip öz kellemi tavsırıp bilmez de. Ey tovu! Jabarcan bir setirler dinle. Sen aşığın menem, özgü aşık yoktur sana. Ağızarın men Kayısan bir şekerden. menem dinletene. Yetimi görüngde güler yüz vergil, koldan gelse onu tağın duz vergil, bir gamlı görüngde şirin söz vergil, enteni gallıyırı himayet yağışı.
baktın çuğdi. Ana moğulle kemini öt ayacı bilen toyun üstüne geldi. Bir ahı kolaydı. Öyle girmekle tov verik. Esselamu aleyküm Mehmet. Waalaikumesselam. Esselamu aleyküm. Kimin? Waalaikumesselam. Ay tüveleme. Bereket. Esselamu aleyküm. Waalaikumesselam göroğlum netilleri. Esselamu aleyküm moğla kimin? Waalaikumesselam çölgürgütleri. Tüveleme. Gelinler aman mısınız, amansaq mısınız? Salamu aleyküm Mehmet Gülbay. Aman mısın yeğen? Esselamu aleyküm moğullam. Waalaikumesselam yigitler. Moğullam. Edil göğün edişime deyali. Pelincan'ın toyunun üstüne geldiniz. Şeye kolaydı. O öyleydiniz. Han ayarındır. Gözme yolda galbe. Ayşenem toyumda moğullam olaysa deyip göğün ediyali. Tüveleme. Ola tüys olaydır. O var adı, on ol. Tanrıyal kadın moğullam. Bütün ovamı göğün etti moğullam. Şeylemi, ay bizden mitleyen işin hiç müşgülü olmaz. Pelincan'ın toyununa nesip etti aydım sazı veren ağla yad edersin. Tanrıyal kadın moğullam. Toyumuzda kay. Şeyde var. Kurban Mavut, amanlık mı? Kurban Mavut'taydın. Sen ne için toydu der? Doğrudanım. Ne için toydu der? Ey sesli demir toy olur mu? Kurban Mavut'taydı. Moğullamın özü utarına versenizle. Vay mamuriyeti, boy soğulan boşun nefili. Daşyere giden ova gomşu olsa, buydun ağrına. Boyu görü. Toygunu göz yaş ayıp koydu mamur. Boyu görü, kıyıdın gitiyen yeri yok. Mamuriyeti, kıyıdın kağlaşıp çıkara. Mamur ağlama. Hani koyun sen koyun ağlama. Ağlama Murat'ım, ağlama sana, ağlama. Bunlar haberli mi kız? Desedin. Desedin diyen. Utanağız yok mu? Toyunu beydip ızlatıp oturmağı. Hani koyun sesini de. Desedin. Desedin diyen ne sede? Hani ağayını da koyun da aydım ağaçla. Sevilin bilenay, ey uçuşmaşa vay, oynavalay. Gel hey ya yarim. Ay sağ ola. Siz bir cahan keşti adam. Dünyada kenin aydatlar köptür. Şu görünüştenlerinizin bize de gurur vereysiniz. Gödül dünya, genen aydatlardan dost doğru. Sonku görünüştenlemin içinde men üçüne in tädiğin ineşi. Ovu sıyırıp bir adam geliyormuş. Ol adam öňünden çıkan adamın günah ayıbını görünmadığını bilýärdi. İlkähä on yüzüne aýdýarmyş. Soňam onu bütün dünya jar edýärmiş. Görä. Häzir şol adam biziň obamyza ýetip gelýän bolmaly. Molla kimin ağa? Hawa. Ol adam kiticik ayvana maýdaýamka. Ay kicicik ayıbın ara adam gatry girip aýdýarmyş.
Dolan yegdeydin, on ýaly keramatlardan beýle uşak-uşak gatlardan deň bolup durady ýok. Yürü öz bir aytdım der, öllek bayın adamçılığı deysen belen tüvelemi, öz çopanın toyunu atorunu durup, ödü urnap, ödü geçirpiyor. Ya adamlar, bu zatlar şeyle de bolmalı ahiri. Ondan çopanın avrayı, öd avrayın değil mi näme? Yine siz bana bay diyeniz. Molla kemine. Eýsem men şuun bay mıdırın? Aslaha bay gallym diýsene. Daşky talaňçylardan ýaňa bayım geday gally. Bugun bay ile garybyň arasynda parxallym näme? Ezide honarlyk edesin gelýär. Ýöne elimden emir gelýän zat ýok. Hani öňkü eli alanyk Adamlar, beýik bardy ur biziň milletimiziň ykbalyna gysgaçyk pursatdyr. Geçer. On soňam türkmen beýleje pursatlar üçin mizderjek millet däldir. Bu milletin gadany boşan bolsa, ruhy başdyr. Türkmeni ruh nepislik bilen jadylap alaýmadan özüni okaýaraga berjek millet däldir. Algyrlykda gurt çagatyny tapak bilen merdana türkmeni hiç mizdermek yaraşmaz. Şu türkmen naý özüniň kimdigini biläýse. Gyrylma, ynjama, sabr eyle köňlüm. Gelipdir bir zaman öter garyplyk. Yelba Men çakmy göre oganymlar Eýral wasyna giren diwan alamançylar bolmaly. Molla kemine. Mamuryň ýagdaýyna özüňiz bilýäňiz.
Ayşe'nin uğrunda siz çıkmasanız, men çıkmasam kim çıksın? Çakımçak bolsa, onu hıyvan Gırnak bazarına eltkeler gerek. Galannam özüňiz oýlanyp, özüňiz uş tapaymasaňyz bile bilmedik. Gapylar. İşana hani yola ak pata verin. Vallahu hayrin hafizun ve huve erhamer rahimin. Allahu ekber. Ýaşy dilegde bol. Allah versin moza. Gurban wagt mene tiden tidi yola düşmeli boldum. Adam şekilli öýesi bolugum bolmady. Ýöne senem meň ýagdaýym bilýäňe, özüň görüp durdyň dünýede näçe näsalyklar bar. Şeýle ýagdaýda men nenen gol oşurup oturýan. Wagt geler dünýe düzeler, hemme zat gulaly gulluk bolar. Anan soň menem uliýaldyň öz ojagym bilen mor. Taw otur. Ýagşy dilegde bol. Men hädimen geler. Yaradan beyle kamil hoş suratı, beyle tağaşı nenen edip yaradıp bildin. Ey kudret bilen tören kudret. Cahanna görmedim sende bir peri. Eremin bağına huplar enveri. Ajdarın şamhar zülklerin tarih. Görse ikram eder cennetin hüyri. Husnuňa tap bermez kuýaşyň nury ýüzüň meňzer mahy tawany gödel. Ne persen kovus çölli inçe bil, lebe köwser piste dahan şirintil. Men şeýdaýy bilbil sen bir gyzyl gül, ýüzleriň benewşe taşlaryň sünbül, göwsüň tu enar kamatyň tezil, o şar ýanaklaryň reyhana gödel. Perpeyker aglap bolmaz özünden, leyli senem akça etmez ýdyndan, muşdogum özünden, şirin sözünden, ay bilen gün hyjyl tartar ýüzünden, totuya eýletem kadam tozundan, röwşen talar ýagty jahana gödel. Röwşen talar ýagty jahana gödel. Kaçmasan kaç! Men ondan çağazy. Beýle mukaddes sazlaşyp synyrmagy nenem boğnuňyz. Hey canavar. Sen maňa beýle ýadgarjy gözleň bilen seretme. Öňüm men ontanyň gara unaty üçin sen gözüňe seretmäge otanyp ýere bilmän otyr. Adamlaryň bir taňryň bellesi, bir ata, bir eneň balasyny inkar edip,
Doğun kanı içenli üçün sen gözüme seyretmeye utanıyan. Adamzadın ağır namusunu bağdara salıp soňam utanman namaza durabilýänli üçin men sen gözüme seyretmeye utanýan. İnsan ahlak hayvan derecesinden petelenli üçin sen gözüme seyretmeye utanýan. Meni mundan artık gürletme. Tobu diýmäge dilime musanok. Sen kowmunda erkege ýanaşanok. Men kowmunda şolam edilýär. Oyan okudan sadık kulum. Şundan şeylek sen Mehmet değerli Mehmet Veli'din. İyile guman sana ayanlar. Sen manglayına yazılan düğür ağır hem muşakkatlıdır. Yolunda hemişe elti, dilti, kem yetmezlik kan bulur. Men sana el veryan, dil veryan. Yöne seni özümü iyilin günün kemine yetmezine bağış etmelisin. Yolumu doktor, mendilim baştır. Tur sadık kulum, inni sen öy ocaktan zıdasın. Yet iyilin günün yetmezine, kemine, yet kemine, kemine, yet kemine, yet kemine. Esselamu aleyküm. Hocam Şükürhan öýdemi? Ana bak, kemine şahir. Hormatly molla, hormatly şahir. Wa aleykümselam. Hoş gelipsiňiz. Öýden oturalım. Men hoglukma çykan. Wey, gelşikli bora. Du çörek çay su. Bereket bersin meni gaty gatsanmaç. Be, eýilik midir? Wah, eýilik gallymy näme? Beýle bol habaryňyzy aýdyp ber. Habarmy aýtdym, halk gaty horkom hally han. Belýär. Bideme halk hor etmejek bolup ekin tikinni elimizden gelen nädýär? Ekin dikin gogudat. Ýöne türkmen özüni aşlyk galdyrjak millet däller. İjmenim bilir. Ağır namus batgylanja eýe ýok. Maryň ýagdaýyny özüň bilýän. Taragyp İran oşunlarynyň kerwen saraýyna dönni. İran şahy bilen Hywan üstümizi depeläp ýörkä Buhara miren bir ýandan garmy örmülükden peýdalyp ýurdumy tozdurup ýör. Şu ýagdaýdan İskenlerin özem molun bolsa çıkarga tapmadı. Mukaddetatlar orta sokma. Şu çıkkansızlık menem harik burup yıktı. İyil içinden men hakta oňlugurun edilmeyenden bilýän. Inesiz parasatlı adam. Han sizin özüňiz aýdyň. Türkmeniň şu günkü gözgöýüni ýagdaýyny çıkarga hany. Çıkargan sen tapmaly, sen halkyň hany. Khan, ayın bolmasa Khan näsin? Ona menden sorama. Kimden soraýyn? İtten, kuştan, dağdan, daştan, çöpten, çörden. İyiliň günüň şu ýagdaýyny öýüňde etberip ýatmak barmy? Däli bolup düde çykmaly. Wah, men bir täre ters gelen döwrüň hany boldum. Döwre täzir edilmedi Khannyň bir Khan barmy? Birleşmeli. Bidem iyiliğine dövlet bolmaly. Bu agdalalykda olam boljak zat däl. Yalan. Türkmen hiç kaçanam agdala bolan näler? Wah, agdyň bir bolmasyn, başyň birikmesini, taňry garganyny bilýäňi däkirinsiz. Olam yalan. Şu gargyşlary Haýdy Mukaddes kitabyny Haýdy süresinden okudyň. O töhmet Qaydusyz türkmeniň 20 atly düşmanyň gorkany goşa görner gözüne 2000 atly bolup görünen näki eýmenip, oň garşyna hiç ýeri güýç çäre tapmansaň, türkmeni diňe öz içinden agdalalyp gurnap alaýmasaň, Ýezraýlde aldyrmaz diýip düşmanyň oýlap tapan zady, o töhmeti halka ýer edýänler milletiň kanyn düşmandyr. Bilip goý.
Dünyada bir hataplat yoktur. Eger öz tünöwüne oňarmayan erkegiň jaý dogdok bolsa, ýyl ýurdun horhom eden hany dogdokda da orun ýokdur. Ahiretde cennata da düşýärler. Saklanın. Ağa, çepe, yok, çağın katıraksın. Gelmez ölmez sürediyen. Hiç çağanın böyle kıynarlar mı? Çağan tanıyam mı? Tanımadın öyle yolun bilen var. Onun men çağan. Çağan o adı. O atının suva. Gözümlü rakmadın hav. O atın suva saktiyen. Bersine. Okta çağan o adın için okta. Elim öğreyen. Yolun bilen ol berde sürgünün eskidiyen. Oğuzdan tamançılık telimini vereceksin. Dökman. Hey mung soğa günahı yok mudur? Yoktur. Günah orta dünyada mınça qarakmadı. Hançap berden atın üstüne yere devam. Demek kärimiz alamançılıkta. Alamançılık, qartamançılık maqtadımız qırmak, çapmak, qan içmek. Yemin mi sorun var? Ondan sen kim menden sonra gider ya? Ana günahın ikmuleri. Birinin üstüne var, o soğunu yıkıp kaytmak, ögürleyen yıkanayan lemidir. Olar qançay kakideni günah değildi, bir de günahmış mı? 5 yıl bunun alamançlar ovama qançay kakitiler qaranam yetiri götürdüler. Yok, arnamı tenne de var, onunla da olamardı ya senem. Birar ikarı öndürüp, ikaram yığırmarı öndürüye. Şeydi ben bütün zemin doğun tükünüksüz qanı bile tuvarlıya. Dünyada sorulsuz qan yoktur. Bu datlar Hudaydan, Kur'an'dan daş düşmektir. Bak, siz Huday Kur'an yanın, düşmanlardan yanın öllemede gün yok. Onun qanı... Şehit gözüm bulamam için öte vurgun elmi. İnnan fan diriğin ahını da kanavet etmen ölüyün karşına geçi vurdu. Hey Toğuz, bu kara güç toğdatma menne hiç bir çare yok. Öte vurgun elmi. Öyleyani, ölüyünü bimada etmek, canısını imanın debelemek demidir. Ey yaşıl sen bu dağalın bana gören ok. Men Türkmen. Ağır namatımın depelenir nemen üçün. Dinem yok, imanım. Ağır namus men üçün dinlenem. İmanlanam ileri, amin. Kemin ağa! Kemine? Kemin ağa! Kemine şahir. Tanımadık fiilamaz ettiler. Esselamu aleyküm oğla Kemine. Wa aleyküm esselam. Esselamu aleyküm Kemin ağa. Wa aleyküm esselam. Kemin ağa, siz men tanımadınız öýden. Günemet, tanamadım. Güy men Hudaýberdi başyň ogly eken eldi de. Hudaýberdi başyň ogly mı? Kemin ağa, meňem siz ýaly, kakam ýaly başy bolasym gelýärdi. Sen nähil bär düşüp ýörsiň? Buhara alamançylary Hudaýberdi başyň oglyna çöp bütün maşgala bilen ýetiri dip gidipdirler. Gyýdynyň toýuny da bagşa aýdym aýtdyrjak bolupdyrlar. Bagşam düşmanyň duýulyny öz gyýdynyň toýuny aýdym aýtmakdan boýun gasyrypdyr. Hanyň adamlarym Hudaýberdi başyň dilini kesipdirler. Eden gelli kulwalarına tatyp bir kerülüne barýaka, tötänen maňa duşaýdy. Menem muny alyp galdym. Men dutarmam gülmäýdi etdiler. Kemin ağa, meni mäkdeýin. Esen gelin men äkide. Muň aýdym zat höwet hakdanmaz özüm urup durarym. Hostarlyk eder. Men on başarman şahir. Men ýeke. Men muňa haly öwrenşetdir. Günäsiz nereste çağaň sizleriň tersine gitmek gabahatdyr. Ey Huda, günahımı geçiyor. Şahir, men bu çağan size berip bilecek gel. Günahım etum. Kemin ağa, meni mäkdeýin. Dünyada qan nökülşük. Diňe adam zat gahar galaban ýudup toba gelip ýaraşyga geçirimliligi uýara. Ana şonda galar. Kemin ağa, meňem bagşy bolasym gelýär, mäkdeýin. Esen gellejan. Senem akwalyň ýagşy bolsun. Görjegim gowy bolsun. Allah ýaranyz. Terdar sağlıkta görüşelim.
Sen yine bir yolmalı günah ettin. Ne bir günahsız şahane. Allah näme gününden soğurup alıp. Bet bak, yana baklar düşünerdim. Hayti yolun, bakta hayti yolun bet bak verkeni din Allah'ın ödü bilendir. Yolum ne var? Kemin ağa, häzir men sizlen gürleşip baryanam bolan kulağıma diňe saz eşdirýär. Bütün dünya saz bolup ýanglanýar. Düşümde de, huşumda da diňe saz salýan. Saz eşdýän. Kemin ağa, meni başy bolup bilermikäm? İsliğin haktan molda bolursun. Yönü 3 tane saz çalıp, 5 tanem aydım aydanın bilen teňen tek iýliğine çykýan bagşy bollugyň däldir. Eten gelýän şuňa düşün. Vay, Kemin ağa, men 10 aydım da ulýan. 10 aydım. 10 aydım. Ya, 10 aydım diýdin mi? 10 aydım. Eten geldi. Hakyky bagşyň tet o wady 7 basgan çög geçip Allah Taala bilen rahat etýän peýgamberiň okuyan dowadynyň o wad lawdyna barabar päkden hem hakdan bolmaly. Rahat etmek diýäňiz näme? İl günüň islegini alyşyny, ejir huppatyny öz gerden alyp, haklygyň gudraty bilen 7 asman dögdüp Allah Taala ýetirmäge, oň bilen gönümel söhbetde bolmagy munasip bolýanlara rahat etmek diýerler. Rahat etmek üçin näme etmeli? Otdan geçmeli. O nähil ol? Olot al bagşy diýip biziň döwrümizden beýik bagşy bar. Köp aýdymlaryna men sözlenmeýdi. On hakykaty garagulun bolmaly. Vay, Kemin ağa saklanyny. Eten gelýän köşeşany. Ol entek şaha bagşy hökmünde adyp başlaýar. Vay, ol bagany ýaktyrdy Kemin ağa saklanyny. Köşeşdene men taňa aýdypdym-a, tenetçilik ýoly gaty muşakkatly ýoldur. Hani gulagat. Garagulun umman magşydan tälim alýar. Umman magşy garagulun şagajykka oňa göwli etip onu otdan geçirýär-de ak pata berýär. Sen salıp sen adam. Ah, doğladın dilleri yaktın kömüle. Näme düşünürsen yerdäki iň göpaly sadyk gullaňy hemişe sütem etdiň, jebir berdiň. Olara da haýpyň gelsin, erehimiň ýynsin perwerdigar. Ana şo pursatdan maşlawym garagulun albaşy diýen ady eýe boldy. Kemin ağa, meňe medil şoňaly otdan etip bagşy bolasym gelýär. Görýän bol seni. O ýoldan soňjak hiç hili güýç ýok edýän eken gelýän. Ey Tanrı, ödün şayattın. Ana köşök, maňlaýyn açyk bolsun. Aýdyran Tanrı etsin. Ine nesip bolsa taga manhy waşyp, aýtenemden uş tapdygymyz teň aladan gelmez. Eten gelýär. Owa. Sen häzir kergen turayda baraşaň. Menem badyra baryp aýtenemiň soragy diýene diýelim. Hoş. Kalem kava, otuda, dört gecenin ayı gibi, nadenlilerge gelirler, karayı, ve pereylere, karayı.
Kaçıp tarçın at mindim ey mindim armağanım kalmadı ey Meclis kurup dursa gittim armağanım kalmadı ey Gittim armağanım kalmadı ey Allahu Ekber Bir eyyemin dili bilen eli çapıradı geldi. Hey beyle de bir öz cıntına dönüklük etmek var mı? Men neyleyin, men ne çare yok, ey perverdigar. Geleyler, nazaninlerge geleyler. Geleyler, pırı dayın köder nazaninlerge geleyler. Geleyler. Gelin! Haydinim! Ayağını bana. Ayağını. Yürümeyin usta yürümeyin. Kaptan oğlum! Hadi koşun şahırı! Hakkını söylesin, sana hakkını sındırdı. Senin nerselerimizi sındırdı. Hakkını söyle. Hakkını söylemese koy varmayınlar. Pelen. Molla kimini? Molla sadağım olayım. Namusum bağlara sarıp. Gözümü ne depelediler. Ne anan mollum ne de ölün. Ödümü duvarıp dursunuz. Elimden gelen at yok. Ödümün şu çeyreksizliğimi, hayratsızlığımı sizden utanıcımdan yana. Deni ölüp bilem yok. Değerliğimi yere göndüler. Şu bolup otursun için. Günemetim molla. Ayşe sağadının gene. Haksız. Ediliyordu. Kızıllâni. Hakkın yine kalasını uydurur mu? Musulmanlar. Allah sadık benneler. Siz bu akıllanlarını den olma. Beylivet başı her kişinin başına düşüp bilir. Biz bir değerli telveyen nicimi yollardan eline ayağını zincirlap hıyvım oğlunun ayağını yıkmaya getirdik. İnsan gücümüydü bu şey. Bir değerli telve bizim gözümüzde sapatıp zincirini bir kula uçur etmek yetişeydi ne? Ey Allah sadık benneler. Hudayın hakkı için bir değerli telve dünyanın dündürmeye karşı yerden sağaman alıp gitmeye köpek ettim. Bu himayetiniz için Allah'ın özledi yazık. Ya bir bismillah. Alın bakalım. Adam, ben değerli enekin. Ben değerli raptır. Adamlar ha bolondur. Allah yanı kadar. İnni beni öldüm ama. Asıl Men bunun değerli enekin. Yürü bakalım. İneyim pelem, ödüne gel. Sen tağ dur dene dur. Ey Allah'can, ey Hudacan, qalatlığım için günahımı çeviri. Beni yank sözlenme, dine teni halat etmek için diymeye mecbur oldum. Şu yaqtayda kırmalığa yol yok. Egerden akenim için geleninin çınmoldan bana kulak at, benim hut şunu etmelen şu yerde. Menden bildiğin, şu yekeci gıymırlı daydan bari işler parırıktır. Kadirem yeten geldi bilen şu yerden hiç yere butlaman mağa araşın. Gıymırlatan koloş diyordun. Benim ayetenim elden gitmeye kokulu koyun, al koyunumu çalış. Ben hadimen gelirim. Nazaninge kelingler, ağzını açıp durma bir haki. Hani yankı Türkmen naşarı? O hali zamansat mı? Kime tanağında? Yani men, Cuma Meşin'in kun çıkarda tura degen Abdurrahman Bey alıp gitti. Nirede? O anı yerde. Yenge? Abdurrahman Bey'in öyüşü müdür? Hocayın öyde kireverin. Sağ olun. Gayrat edin de olun özünü şu yere çağırsanız lan. Yaxşı. Hocaya sizin soru yaptılar. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam Tanrı Neman. Hani gelin, içeri girin. Men gıttanmaç. Bize bir naçarımı sorulap gelipdik. Vah, siz yiyecek alıpsız Türkmen ağa. Ul güzel, tüde nazanin güzel. Bize de nasip etmeli. Nabi, Yusuf'allahi, Ar-Rahman. Bu kız diri. Diri mi? Diri o kız. Ya ey Hudaya şükür.
Bu kızını bazardan satıp alganını işten hanının adamları. Üye yapırılıp geldiler. Hanının vaktini tutan tanazıl keseli tutanı vaktinde bütün sarayını ayaka turuzup azap verer. Sonra hanının adamları kızını hanının karşına eltsek belki şu dertten halas olar dep sonra iyesine gerek olsa konuşsuna haram dep kızını kolundan alıp giderler. Ne edip köşk aranış borka? Denini çıkarma. Bu vakta hanının karşına varıp olmaz. Adam oğlu varıp olmaz. İçeri girin. Çay içelim. Bereket. Bu ne ama gözün olduğun yani süsürlük geliyor. Dur lan! Nire satırlık geliyor? Hani gep köpertmeni de kanı şerik çağırın. Ne? Neme kolunuz kapıkmayı? Kanı şerik çağırın. Hani şöyle çağırma. Yerim şöyle çağırma. Belki İran saati bilen İskender'in özüne mi şöyle çağırma? Men üçüne atın ulağı yani. Men ana iyidimi ötəgidir. Yöne bilik koyun. Han men şu kapıdan iyidimi qaydan meştəydi. Onum hükman eştir. Dördüňiziň kelläňiz bir çapkıdan geçirir. Haklan. Var. Han çağırın. Etdim olmaz. Var sen. Meni başarma. Öz korkak düvetdiler. Men gelýänçem şadım bir adam butnaymadı. Ama hava. Han aydın kapa çağıryalar. Han kapa? Bolmada kim memnun kellem gadeler. Yığna. Kabul eyelim. Günahım ettim. Erez alem zahar alem. Ne dilini yuttum? Ne dilim? Yuduma. Şimdi buradım kapa çağır ya. Eyho. Kapa çağır ya. Kapa çağır ya. Muhammed'in öyle geldi. Muhammed'in adam. Ödüm Türkmen adam. Türkmen ne adı senlerin ödüm olsa teterim tayin etsin. Lepi. Getir akşam. Hey! Hanın hani. Size han araşı. Miltem etmen. Men aytdım ha hanın öz şörik geldin. Hanım kızım. Hey! Seni tap bolun. Hey, sen tatı kızıksıdır ne? Ay, yadım kemce girdim der ekan. Bir uçmoq asmandan öllep yurtur, ola yerden beş karşı yukarıda uçuyor. Bismillahirrahmanirrahim. İşim başımdan ağdığım olsa tarazılık keselingizin qoğdığanını, halınızın juda perişanlığını duydum da gel bir habar alayın neydim. Ber tutun gemini. Bu tarazılık keselinin adasını sen soramoğun. Men derdim size neydim ayağım? Ya hanımın çamıncan duymaz sızmaz hey o yali ulu yurdun hanını kapa çağırım. Sen yali belent mertebeliğin tarazılığının anırtınına devlet, iyil gün aladalarından başka da potlap yatan hücre akvarattan yatan onu hiç kim düşünmez. Sözümün kırıyatı olmaz. Çünkü sen bu halını düşünme için ödünüm şol dertten havarlı olmalı han. Ya deyirəm. Sen qoğalı başına aram adam oğlunu düşünüp bilmeyecek kalıoplu kapla var yandır. Hanlığına qaramazdan cılavlatmayan duyulun seni alıklar akidip ine şu olup oturuşun sıpat neresi çağa yali öz kulunu uğrayandır. Senem çaresizsin. Ya Şeyhullah. Bu yazılan zatlardan bir genççilerdenim sana haray yoktur. Doğru. Bu sırlı ençelere nämelim bolon, adamyny kısyp goğurup barýan ruh hem teşnelik keteli, diňe beden hem de ruhu taýdan belent hem nice şahslaryň ajaýyp ketel. Waq yüreğim mola.
Ana, bu acayip tırlı ketel gozgan mağtı adam yüreği lerdana gelip, özünün şağlığına, gedaylığına karamazdan, daş doğrunun edil nerette çağı yağlı, o ruhu halat yerliğine mətəşdir. Ras aydı yani. Yine hutsu vaktinin hakiki ruhu halat verme gullum. Gözün aydın kemine. Vah, yaralı yüreğime tetelli var deyip bir key oğlu yani Türkmen nedeninde mi getirttim de ben. Yani oğlum, han kalbine tetelli vermekten 50 bizar, kaytam han isleğini inkar edip dur. Oho, han. Qıyız göğününü avlamak, kə halatlarda ulu bir yurdu dıyda çökörününüm kən ağırdır. Çünkü islenlik, näzik, talapkar qıyız yüreği, bular yalı ullokan köşkü eyvanlardanam mün mertebe belenttir. Midemezdir, eli etmezdir. Ödüm kemişediğine öz yüreğine baravar, yürek minaralarının, yürek eyvanlarının teşnettir. Silmen hakiki halat yarım. Ödümden bölemen diyelim. Size artmaydayım. Bir çift medyalı satlık kırnak. Han isleğinin, men al hanın gul isleğlerini inkar edip, beni bütün köşre itmasırat etti. Hanlık mertebemi yere soktu. Nämedir mun derman? Yine şu iki zadın özüge dermanı yoktur. Onu her kim öz yürek yarağı bilen avlamalılar. Eger de bardı geldi, kimde kim özünün zoruna, zalimliğine dayanağı da, radiylaşıksız birinin köngül mülkünü sıyındıraysa, ol adam, in ulu zulümkar hükmünü, Tanrı'nın önünü yolmaz günah diyenliğini sen has kovulmele han. Tarasızlık keseli meni kısıp koğrunna, şu etrafın şahirdir pekimdarlarının ehlisini yığınap, ruhi davara kurnamam var. Ruhu davara mı? Hava ruhu davara. Sizin hem şu davarada ulu avraya iyi bolcuktum da men ananyan. Kut ertirin özümde, dünya sizin şanımda, şeyle davaranı kurnamakçı. Köp minnettar han. O davarada avraya alacağıma ha, entek, ümana veli, yönü netip bolsa ona ulu heves filan atmaşar. Minnettar han. Vay, siz neyle hoğlu beyamaz? Kalın, hormatlı mı yıkmanım mı orzunuz? Minnettar han. Men emri öz ruhu halatlarının mätäji. Barayın, başegeyin. Netip bolsa men ertesem hudurumda. Vay, siz adınıza mı aytmadınız, siz kim? Ya han, bizde adam yok, adam. Biz bir yöne gidip görün sadece tergizdan. Evin içinde olsun pelengsan, kelemin kapılandır. Yöne biraz kanagat gerek, ödüm ediriye yok peygamberin kanagatı yani. Vah, Ayşenim neydi mollam? Arkayın mola Ayşenim canın kölüvötü de şek etmedi elit kaydandırın Allah yarımız oldu. Erte bir-birinde boğuşarsınız. O nemçin ertir? Ertir, dine ertir, han ertir, dine men şanım. Ruhu davara vurnu ya, ana şu yerden etip boldu. Hemme dadi buralı bulluk ederim. Tene akadır kergon taraydı demar ödüm. Rastlarsın, benim geden geldiğini, hakiyetini buğa bakşa tavsırıp kaydarım. Edil yüzü uğradan etip etse eğer alıp yirime de baş egerim. Pelengzat, zadın aladasını etme, Huday vardır. Eten öyle can. Yürü bakalım, hadi yürü. Eten gelican, sen zadın aladasını etme, ölüm hostarlık edip kavar tutur durarım. Bar oyun kuyun saz olsun. Halifa haktandır. Moğlu şahir. Pirim, Moğlu şahir. Geçiverim.
Esselamu aleyküm Pir Merali. Ve aleykümselam Molla Kemine. Hoş geldiniz. Sizin ornunuz tördedir. Geçin makali. Takdir, aladamın başımdan ağırlıklığına karamazdan üstünüz basıp geçmeye boğunumuzmadı. Gel bir başı gideyim dedim. Acep edipsiniz Molla Kemine. Sizden tamada şeylidir. Son kuvvetler bir şeyle yürekleri küysep gelecektiniz sıdiyadım. Hormatlı pirim. Meni burada katı bir incelik ediyor. Son kuvvetler halk men adıma yerliksiz yuvan yoknosu şorta sözleri hasam köpyon kap başlaptır. Şu zatlar meni kiçeldiye, bir incelik ediye. Bir öte çöktür döwürde çökön gowunlar kalkındırmak üçün epeniden ikilenişlen şorta söz aydan üçün halk men adıma belli zatlar yon kaymeller. Ay Molla Kemine'ň var buna. Eger de halk sizin adınız arka tutunup, öz arzu hıyalını size yönkät beyan ediyen bolsa, bildiğiniz qowluň alamati. Demek halkın sizi özünün in yakin hostari, özünün şemişelik oğlu hata ettigidir. Oğa yetedin emmar, Molla Kemine. Yönü benim gepin erdişine göre ayda. Son kuatlar kabir şağırlarınızda biyahlıq äňler duyulýar Molla Kemine. Düşünmedim tabi. Düşünmedin. İki aşık birbirine belmeder. Şola yere varsa canı sezmeder. Köynünden şikayetim deyip azmeder. Kızım rahatlıysam kıyırmameder. Bir ne şırriyet bolluğu Molla Kemine. Tağzir, bir ışkıyet yolu. Yok, bir uyarsızlık yolu. Yok tağzir, bir şırriyette ışkıy gödellük yolur. Adamdadın öte çöktür döwrünü, çökün gowunları kalkındırıcı, hatta çara demegelik gidiyen gar gojaları da jadilik bilen durmuşu çağıryan, acayip kudrety yolur. Hakiki şıgriyet, hakiki senet, din, bu zatlyň özünü, asıl hamir mayısı bir zat, bütöw bir zat diýip elmedam özüňiz ýanjap gördüňiz ahir Molla Kemine. Siziň ýanky diýen ýoluňyz bolsa, göz Hudaýdan dinden taş düşmeklikdir. Wey din bu zatlara karşı däle. Okçi gadır, payhoy to, darkan Tabistana aqi karzam, koşkam holoye, harak yıkırma mirasqa, koşaha hoy yıkırma, sedan digranqa, kokoşine hoy yıkırma, decaya koşak hoy yıkırma, zebuya kafatira, onada bu yemin uzim kan. Kelinizden gaydın Molla Kemine, bu zatların cilden ahri. Tapawdy näme? Siz İslam'yňyzy, Muhammed'in matdyny unutmaň Molla Kemine. O zatlar unutmaga beredi dursun pirim. Meni mukaddes zatlary özüm bagış edip, oň iň güçlär gorowşusyň siz meni has umut bilýäňiz. Onsoňam İncil'i mi veren Allah Tağalla'n öz ahyry? Tawab edin. Allah Taala İncil'i siz üçin bermän Molla Kemine. Ana, çeýdip biz bir din başga bir dinin karşysyna goýup, o dinin vekili başka bir dinin vekilini inkar edip milletlerin arasında yazılmaz ağzarılıp dörödiyaz. Eger de İncil'im, Tevrid'im, Buddaçılığım, Kur'an'a mi veren Allah Tağalla'n özü bolýan bolsa, bu zatlar birbirinin karşısına koymak bu ne demedir? İşte şu zatları men düşünemek pirim. Yine şu zatları men aklıma sığanak pirim. Nemçün adam edil öz dinine uyuşuyalı, başka bir dine uyuyan adamın dinini inkar etmeli. Düşünemek pirim. Düşünemek pirim. Vah bu zatları aslında sizin gözünüz açan men özüm deminäme. Bilip koy. Entek bir yalansa özünü arsa çıkarmak maksadı bilen köp doğaya diyanlar gelir. Yönü olun doğaları Saman Xana çenlidir. Näme diýdilerim? İslam baqadır. Çünkü ol dünyada iň kamil, iň insanperwer kudratdyr.
Gel şu gurrun koyalım oğla kemiğine. Koyali, koyali. Yine bir giyce günnüz meni günüme koymayan zat pirim. Olam çar tarapın çapagulları Türkmeni tuğmaya koydu. Hıyuhanın kaltamanlarına hay kuş etmeye senin gönüm ülke mayatınız olur deyip umid ediyor. Hanın köplatlardan bir haber olmağıma ihtimal. Çapagulçuluk köplünç patasız kaltamanlar ediyorlar. Men özüme her gedek han çalsanına täze hana alamana pata vermeýändir. Şu datlym küllü günedigini gaty berip duýdurýar. İlimiň şuun kuwunyny it görse öte çöktürde vurdu yeke täk çykalga olam tiri taýpalaryň birleşmegidir. Hey, molla kemine. Bu datlar şu gadymdan gelýän köýler. Ay ne bileyim. Yok, taksir. Her kim öz elinden gelen tagallatın etdi hükman olur. Men aynen netip bolur şu aradalamdan bir dıyinsam, taypalan üstüne yeken marp gürleşmekçi. Sidem öz gereňizde, sizi peygamber ornuna saýýan, daş odyumy taypalaryny öz degerli söýdüňiz diýseňiz. Ay, garak her kim öz elinden gelen tagallatyn etberse hükman bolur. On soňam bu egi var döwürdi. Şeýle biýper way gol goşuryp oturmaklygymyz döwrüň öňünde, milletiň öňünde, geljek nesilleň öňünde, hatda Hudaýyň öňünde ýugulmaly günä diýip gazap edýär. Çapagulçuluk barada men hany diýmel zatlar gatyp berip diýär. Daş oýumutlar wagtda gurrun bolup bilmez. Galibertede ilim halkymyň hyzmaty üçin. Elmadama meniň gullugymda. Täk başym ilim unumy gurban bolsa, özüme wagt istemen. Türkmençede baky minnetdardyr. Allah. مردمان را سر به سر در خواب دام گشت بیدار آن که او رفت از جهان الناس ینمو عظامت و ابتعب محبوب امکان را ندا کن و بگو ای خدای من و مالک من و دوست من و محبوب جان و روان من چگونه از عهده شکر تو برایم در بحر غفلت و نادانی مستغرق بودم لسان فضلت مرا ندانمود و ید عنایتت مرا اخذ کرد ای پروردگار من غفلت من به مقامی رسید که مرا از فراغتی از بیقین محروم ساخت و به مائه سریع ظنون راه نمود از ذکرت غافل شدم و تو از من غافل نشدی از حبت مخمود بودم و نار عنایت تو مشتعل به کدام وجه به تو توجه نمایم و به چه لسان تو را بخوانم Kar dünya alçı مرا فرو گرفته adamzat hıyalçı جمعی جهان Şahan kalmagal içinne her kim yüzde alaşlar bile ey perverdigar man ve maksudi man köp köyler bile oturdu bilmedim ne iş bitirler bu değil gümraha olup yol yitirdi oturdu diýmişler İker boyumu ömür tahtı oyun nursak yatan baktı doğa kılıp seher vakti nalış kılsa uşlam Maktım bulu topu kalsam, birer tapsam, kulluk kılsam, yürek aydar yolluş olsam,
dem çöken dervişler. Pele, senem yatmanmıdım. Dana men yamağa garıptır, hadi menmit köşke barmaly. Men pendim bek güelle, baracak yerimiz han köşküdür. Fägelçe kanı gadığını gedayeten bar, okan doğamız puç var. Aytenemem ellerini gidiyoruz. Aytenemin hatirini şu kanım kaynat, çoğ yanım olsa bektir. Hamzasın sevdin köngel, canin kerekmez mu sene? Tiğa urdin, cismi uryanin kerekmez mu sene? ناکرده گناه در این جهان کیست بگو وان کس که گناه نکرد چون زیست بگو Müşkün kaşini hayati ul çeşmi cellat üstüne. Biz oyuncakdır, pelek oyunmaz. Hakikattır bizden eştilyen o var. Bir de işlenen ver. Araşan mihmanını belli. Ana ben diyelim. Oho! Esselamu aleyküm. Değerli babur. Ve aleykümselam. Amanlık sağlık mı? Münkerem günahı günahmetün. Esselamu aleyküm aşık baba. Vay anne görmeden. Günahil adam ay. Yine de men 100 mertebe günahı. Esselamu aleyküm sahi baba. Ve aleykümselam. Hey mihman düşünmedim de. Siz bizim bir dayıhanımızı 3 babalığa getireydinizler. Ol hakikattanım şeyledir ha. Ekintikin mevriyeti gelenne, yüreğinden önün ediz çağılan deyişlerinin kirini sorup ağaçlıktan yana çiğişip ölecek bolup yatan vakti, sen değerli baba. En sonku değerlen olan ağzından kakav alıp, karağıma ya. Vay, ekintikin mevriyeti gelenne. Tohumu tepmeli bolar ağabey. Yok man tepmeli, bugün tohum niye yer, tirpoğunu yer. Uyan bu nemeti vuruyor. Niren adam say. Jonin aha doğrayt. Ekinin göğü görüp, ete boyu kalıp göğükmayda olanma. Ten oňa bolan mehrin adam mevjurur. Alaştarsam, öýden çykyp barýarkan, öýüňe dolanyp gelýärkan, ýolum näçe soğuk bolsa da, biwat näwat diýmen, giýjeti ýok, günnüýdi ýok, ten ýolum hökman ekiniň üstünden geçer. Aýaklaň sen nähilelten öýdüňem duýman galýandan. Aýratynam, akşamdyr ertir şapagyna. Aýaýdyň giýjelerde erkin pek şemalyň täsirine mulayym ışıllap kan yetmez türlü renkler bilen ýogşunat diýen mukaddes maýdan hoşdy burat. Hydyr görüp hydyr düşlen bereketli topragyň jadyly kalkynlarca ýiti bilen karlyp beýhuş edici tagamny diňe ten bilýändim. Şo hoş suratdan doýmanjyga beýime gaýdýandım. Ey towa. Ine de biten aşık baba yerim. Ekinin kümmürläp gözlerini gamaşdyrjy altyn ýowuşgyna eýe bolar. Behişdäki her haýsy towuk ýumurtlaryna barabar bir başda 300 dänen jemläp, altyn buğdaýyň kädresini tohumyny gitmändigen diňe teň tagallan bilendir. Ekinin hatyla duran soň guşun gurtawlar altyn dänene şada gedada guşgumurdur mörmöjegen. Garap jany janlaryň kelmesi mätäşdir. Atel morton öýdüň undup kemmeleri takylyklap baýlansyň. Ine bu bolsa sen sahy babalyňdyr. Ey insan, mörmöjekdir guşgumurlar atman edin. Daýhana taqdim edin. Daýhana taqyd edin. Daýhana münajat kılın. Ine bir de sahy baba ýeri. Ayran adam diýen keramatly adam diýen. Şuňky ruhy dabara ýerite şu türkmene bagyşlanan. Kimde nähili sonra bolsa sonra bermeli. Minnetdar. Dünýede en gowy saýa. Näme saýa? Dünyada en gowy saýa alewin rägem bolsa owul saýasynyň gowy saýa bolmak. Dünyada en gowy näme güller? Dünyada en gowy gülkünji rägem bolsa gowy şaň gülünden ogson. Ay gaty güle bermägem. Adam bolanyna da ölünne de şo gülüň hatyryna dolanýandyr. Uýotyna aýatynym şoň bilen ýapdy. Bilýär adam. Ana bir tabak pala wetirdiler. Türkmenim memnun oýum. Ana çinäki tuýum. Halal bilen haramyny taýlan. Häzir. Oho, mukaddes tuğdu garaşdyrma külli günädir. Bismillahirrahmanirrahim. Adamlar cemaat gelin palaw başyndan ödüm palýal ekeni. Ay ýaşyny, Türkmen tagam ýerine aýbodasyň bäri ýerler ahry. Bahy. Wagty Türkmen adam şekilli aýbodasyň barap nahar ýeme goýduňyzmy? Bugün Türkmen nahar ýerine de öz arnamyzyny goramaga taýýar halyny emeldir. Ey Türkmen! Eri bilen şertimi ber jaýetmän iyi berdiňizler. Ya han,
on şerti köre de mälimdir. Doyun sana halaldır, doyun sana haramdır da. Hormatly pirim. Bir Türkmenin kimligini biz tanamasagam, bizim hormatly mehmanymyz. Muňa Türkmeniň beýik şahiri Mehmet Veli Kemine diýirler. Muň şerifil sözi edilmehek daşýanlar. Özüm uly molladyr. Bäbejikkä Taňryň kudraty bilen sallança öz-özünden üwreden welidir. Bir molla şahir öňüni soňuny gören köpleri guman muňa aýandyr. Bir elipden many alsam, bir Hudany isterim. Bir belay ışkına cany pidan isterim. Ti Taňrym bir diýip Hudaýa garjyndaky isterim. asrar alamlar daragdyr. İslam saýasy ter çekmiş asmana şahat veýle. İmana kuwat bir onun miweti polo laýyk gelmez bahat veýle. Göz yumup açynça hayrul mursalin magrazy ýetirdi Cebrail emin. Dünýä diýip at berler asman we zemin şemala gurulmuş binasy veýle. Hudaýa maraby bax. Dardar yığlar men gelse bir merge ajal siz salamat senden ol nir iman isterim şin şerriden gutorgul gelse şeytani rejim sat salat hizmetini Şeriat bir ýollar elip tek dogry rast olmaz Musanyň hasasy veýle. Dil qab ya Gafur Rahim Allah. Peşkeýeniň bary öwliýa bolsa köpülmez ilim günah. Ya Gafur Rahim Allah vahidun la ilahe illallah. La ilahe illallah. Ya Allah, ya Vahid, ya Mu'in, ya Hay, ya Kayyum, ya Şerdil Qab, ya Gafur Rahim. Ol hak gözüne görünmegey, bilinmegey zat ýokdur. Herki zatyň soru gide, hasap kesip günü gelir. Hasap kesip günü gelir. Doğan zürriyat, karun şeytan, haray görmezsen. Bir uyum şatunem deyip sen onna, bakı ecir sütümni, alar sen onna. Herki zatyň soru gide, hasap kesip günü gelir. Ol hak gözüne görünmegey, bilinmegey zat ýokdur. Müň toba bir günäni ýaşy, müň toba bir günäni ýor, hasap kesip günü gelir. Bilinmegey zat ýokdur, hasap kesip günü gelir. Toba. Harçy beçik bir günäni. Beli zor toba fakat günahı var. Ey kemine, günahkardy toba. Zindagi khud najot diýende pakona. Toba Bärik geçeýin. Mollawel şahir bärik geç. Men Gustan Majrak han. Az kem saklanyň. Mollawel şahir Kemine. Senin bugün bu köşke gelmeňiz bizim üçin hakyky bayramçylyk boldy. Egerde wagtal şular ýar dünýä şahirleri bir desterhanyň başyna ýüşüp pikir alşylsa, birek himayet edilse, göre bak dünýä şöhreti nähil arşa çykardy. Dünýä mundanam gözelleşerdi, päklenerdi. Egerde siz hemişe şu köşkde galsaňyz, bu köşk hakyky köşk emeň berdi. Molla şahir galyň. Bu köşk hemişe siziň hyzmatyňyzda. Gal Hudaý ýokturmadyk. Hormatyňyza minnetdar han. Ýöne men kiçijik garypça göwnüm senin bu köşk eýwanlaryňyzda takat tapmaz. Ömrüňiz uzak bolsun han. Meýle bolsa, arysleňizi haýyşyňyzy aýdyp bermeli. Çekinmeň.
Dilegim, sizin köşüňizde bilen bir naçarmyz bolmaly. Şo naçar berip goýberseňiz, men üçin uly bir awray boldy. Akidin. Yeni kim näme gerek bolsa akidin. Hormatlap, daşynyň goragy bilen şahyry uğradym. Allah yalkadın han. Goro gerek gel. Garibin gorogy Hudadır. Hormatymyz üçin kän minnetdar. Bizi diýilame, Allah diýilsin. Bolsa da morlam köşküle ant ettiniz. Hormatly morlam, biz size o dünýe minnetdar. Siz bizi öz eliniz bilen bagty etdiniz. Yeni ýekeçi haýyş. Men aýtenime köp hoş sözler diýerim gelýär. Kalmış o duýgulardan ýa hüjre ýöni sözüm garyp bilim keldi. Hormatly morlam, gaýrat edip, men adımdan aýtenimi wasp edip, onu bagşlap ýekeçi goşgy goşup berýäňiz. Gaýrat edin. Aýtenim jan men çağa kawrypdy. Tüweleme, ay diýär, ay. Aýtenim jan diňe goşgaha däl, enji destanlara münasip. Enim peleň, aýtenimiň zülplerine bak, zülplerine. Enim peleňden, aýtenim janyň zülpleriniň her taryna goşa destan. Ey tabrym, ödügäniň näde? Iňçe duýgularyň petertmen kişertmen, ödügä gowşurmak nähir huppat diýen haýır doga bir. Ey beýik yrgam Hudaýyň himayet bilen senden medet şu edegem gaýrat et. Ajdarhadek yatsana. Ajdarhadek yatsanyp genji nahana zülpüm. Neşhur elem olmuş pany jahana zülpüm. Neşhur elem olmuş pany jahana zülpüm. Görkezmedi gülýüdüň, bagys bahana zülpüm. Elemi anmarda sörüp, egenni şany zülpüm. Neyleyik o tarapdyr men natuwana zülpüm. Hay senin ýürüýüşiň arslana şiiri oğşar. Ala. Ala gözleriň janymny ýyry oğşar. Ala gözleriň janymny ýyry oğşar. Halka zülpleriň kemendi dary oğşar. Örüm taşlaryň owsunçy mara oğşar. Her tar başga. O tandy jana zülpüm. İnçe destan eylerim. Yarın çeşme metsine bir mülayim sözü bilen gülüp baksa dostuna. Yerden götür zülpüňi. Yerden götür zülpüňi, goýma aýak astyna. Yerden götür zülpüňi, goýma aýak astyna. Tekirçeden zypalap öýger ýüzüň üstüne dökülsün zire näzip nakany zülpüň. Görüp bolmak roýuň, köňül her ýana ýurtur. Görüp bolmak roýuň, köňül her ýana ýurtur. Görkezmeden güdüňni goz bolar derdim artar. Otursaň taş tarasaň taşyň güdüňni örtür. Taňa aşyk bolan elbetde gany dartar. Galyr her gün gobaly ýüzle hakkany dülpüň. Ey doganlar neyläýin, kineşik etdir maňa. Dünýe baky berilmez, sen bolsaň besdir maňa. Sen gözüňden talmasaň bütünýe dürtdir maňa. Meger gözüňden talsaň bütünýe ýatdyr maňa. Dürli iýmişiň tapylmaz her agaçda. Ne kaddy kamatyň? Dulaly boýda başda. Ýürep ýetişdim, tarypyň eşdi, darap goýberdiň ýüzüňden puşta, altyn suwun beräli. Getir dukany dilpüň. Altyn suwun beräli, getir dukany dilpüň. Kup açylmış güllerden özge bolsun. Sözleşirin tillerden özge bolsun. Bu şom näzik Biyillerden özgü bolsun. Bu somnayadık biyillerden özgü bolsun. Bizim tutun işimiz iyillerden özgü bolsun. Akılıp eşkı kanım, ağır oğanı dilsin. Gel gideli kemine, seyli çemen isteten, lal reyhan açılan terren cemen isteten, lağlı gövhür takınıp dürrü yemen isteten, zülpün her bir tarına, 100 000 tümen isteten, nağıt vereyin pulların birden sana zülpün. Bizine de ölünçek minnettar. Allah'dan gaýsyn, mollam. Ömrüňiz ulak bolsun mollam. Inim peleň.
Enni tedi öd başыңızı ödüňiz çarardyk. Menem aladanyrak. Uy, toy sesiz nähir bar? Doğrudan nähir bar? Toylar meni tez geçer. Oň bolsun. Bagtyňyz açyk bolsun, ýoluňyz ak bolsun. Allah ýaryňyz bolsun. Ak ýol hemraňyz bolsun. Huda yaşa! Vama hamadan bey o haste! Huda dirdi! Hemme bir Hudanın bendesi! Yalvaryan, az kim saklanın demeyin dinleyin. Tavakıl edin, gitme. Yalvaryan, men razı vaqtla. Acaba men dinleyimdi. Meni dinleýäňdi ötäkdi. Yalvaryan, sizin Hudaýyň hem bennetiniň öňüne näki bergiňiziň insan ötärden has agyrdygy maňa aýan. Menem şoňa himaýa etmeň deregine gaýsap şu ýüküň üstüne urna boldy. Ýöne sizin maňa düşünje. Menimçe tele şeýle ýagylypdyr. Menem artık meslet bolup görmeýin. Ýüküňizi atkem ýeňine däýeýin. Şonu aýdaýyn. Ýok. Ütäg deýin. Şonu aýdaýyn. Ütäg deýin. Bir ora şonu aýdyp geçer. Düşünmedim. Şonu aýdaýyn. Ey Allah, binemetdim oğlu. Binemetdim. Ýadygym näme? Düşünmedim. Heýperide adalatlyk bolmaý. Saklan. Bir uğraşan aydın geçeyin. Tatlım kendi. Men tereyim demin, siz demin. Allah'dan amra. Allah zinama tafsa bilillah. Amvadan vallahi yok. İnde Rabbim yusa'un. Ödülmeýänne meňe maklym satýa. Taňryň öňündäki bergimi diýen. Ey Taňrym, şu meň maňa artykmaç. Soğuşunu men ýolumdan sow diýen. Yalvaryan, sow. Ey Taňrym, şundan men derdimi ýetirip bilýän. Ey Cenewar, orta ýolny kürtdirip durmak aýyp bora. Sen bir ejizleme diýen. Ey Taňrym, maňa ýenleren sütemge haýwanyp çydamady. Ey, günne 40 at bedep berdin Karun aley. İsamdar berdin geley. Yeke harbilen aylan. Aylan pelek aylan. Tamma, öňün gogulup baryan aylan. Ey pelek keç. Ey, keçin ışığına, yakşın yay, aylan! Ey, günne 40 at bedep berdin Karun ale. Hey, hani yör Cenewar. İkimize durma yaraşmaz, yör hani yör. Yecizleme, namartlama, yör hani yör. Ey, samdar verdin geley, yeke harbilen. Ay pelega amıkla sırtını vurdu. Yeke harbilen. Näme? Taşak gidivermeli mi? Namart yollaşına garaşmat etmeli mi? Tovet, päliňden gaýt, tovet kemine yeke harbilen bolma.
Kemine, bunu dine gülkü bilen almalıdır. Ne, inni, şort ödüdüm tüys yeri gelenler, maskara var. Käbirlen maňa ýönküýüşini göre, men egini 40 yamal içmekli bir ýeriniň taş kapytyna alyp häzir. Egini 40 yamal içmekli bir ýeriniň taş kapytyna alyp durdup ýykylýarmyş. Meňe ömrümde ýykylanam ýadyma jonak. İnemeň içmem. Keýfi şunny ýama görýäňiňmi alyň seredin. Ey insan çağa, siziň o 40 yama diýäniňiz döwrüň ýamaz ahyry. Dir kemine kul bollum. Ay yana kul bollum. Yönkä berin gülseňiz bar, gül berin. Ey ahyry ağlar seni, gülüniň galar. Ay ýa-ha bilen ey. Ine sahar soğağım tamar yalkadanın. Yan kadar. Inne uğruma mitip. Yolun beylek. Men sana öňümde ýaşygyda aýtdym, hayır soğap. Tamar yalkadyn üçin edilmeýe. Ondan hem üçin edilýär. Sen düşünmersiň. Men ödüýüm, ojoň bilen borsam, sen ödüýüň, ojoň bilen borsam, her kim ödüýdi bilen bolsa, insan ýetmäji döwrünmezmi? Ondan amal bileýär öwrüldi. Oho, insan ýetmäji döwrüni on kara günäsini asman zemin çekip çıdaman zerdana gelip kıyamet kopana. Näçe tid otur, şonça da tid insan wany taplanır. Eýerlet insan bu gidişine gitse oňa ahir zamanam çydamaz. Ey kemine, ey insan, şeytana kulakka bartma, aklyň aýlan, asman zemini haýpyň gelsin. Köy insana kayıp gelen onu sen yanı kıyınarmı? Ertekin etlen hatirasyny ahir zamandan sakla, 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 ahir zamandan. Adam zadyň çalamydar döwrüni aradara süýündirip kıyını yanam sen ýar kem akyllylar da. Ey sen insan bolsaň, düşün, maňa sen towalyň ýöräni ok. Ey Tanrym ödüm şahyat günämedi, bu insanyň maňa alyrmady. 7 ýaşda Hudaý tarapyn öýden ozokdan togurlan. Şondan başlap men kalbymy emredýän täk Hudaýym ödi. Adam oğluna mahsus bolan ikirçinden we ýaýdanma duýgularyndan men bedwat mahrum, ýalbarýan, inni bir ben ýakamy öýber. Ey Tanrym, sen arşdan ünne ödýän ýoluň bilen ýerdäki insanyň ýöreligi ýol diýip götürip ber, sapyrad. Men otly köýnek içinde can kakyp, nagry tartyp, boğazma sığdygyndan taýdy feryat edýän ýeşit insan gursagyndan Hudaý sowrulyp gidip barýar. Ey Tanrym, näme üçin sen öýdi ýoluňa baş goýan iň wefaly kullaňa ýeşir tütemetdiň? İsany, Musany, Süleýmany, Muhammed Ali'ni näetdiň? Näme üçin hak ýolundan çykyp, äjitmäjide öwrüleniň öňüne olar gıçaly tawaýdyň? Kemsitdiň, keçertdiň? Ey Tanrym, näme üçin? İnsan öýleri bilen munna dogla hugurdy. Yüzüne kara çekip bir günüm şat günüme urdy. Öz parazlyk arşdy. İnsan ayakta, günäkada boldy, ahlak gitdi, anam gitdi. Çyn boyun çyn boldy. İman bazara salyndy. Dogon kanyym boldy. Ýan pelekyan 5 sinit kana loluluk sowaby urly. Ýan pelekyan 5 nefis tuğga urly. Dünýäni kabul etjek harly detjal ýetip geldi. Ýan pelek, ýan 5 gogrul pelek, şögrül pelek, yumrul, ey pelek, men senden batyllym, utullum, tövbe etdim, kol götürdüm, yalvaryan çek menden elini pelek, men senden utullum, çek menden elini, utullum men senden, ey pelek, yan, 5 yönümden yakamı koyver. Yetmezine, kemine, yet kemine, kemine, yet kemine, kemine, yet kemine, kemine. Mollam.
Mollam. Esselamu aleyküm. Mollam, yaxşı niyet bilen etdim. Zülpün şıgırıňyzyň behuşsuz täsirinden onç boýsanç duýgulamy aýtmaga geldim. Ýöne pelek iň azy habary aýtmagy maňa ýatdyr. Gurban wagt gelnejemiň üçün sowuk gaýdyşym. Maňa haýan, epes şahyr. Nefes şahir toyumuzda gaýsyn. Öz ýoluňyz öle boluberek. ياهو يا أهل الفردوس الأعلى عليكم ذكر الله وثناؤه وفضله وألطافه وسلامه وصلاته وكل ذكر خير في كتابه المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وغضصم وغيلم يتني يرى أقسم كملم قرار etme. Sen şu dünyana mahrum etmeye. Ama yasifun ve selam. Alal mursalin velhamdülillahi rabbil alemin. Aşdarhan barına. Allahu ekber. Ine sen düzedin dünya. İn yakayın. İn ediydi adam eğini. Ömür oyu nägiledip, gurudup, köydürüp, tüys diyen wagtam özlerin bilen onu kabra soktu. İt maskarası bolup, illeňine bu pakir adam şekilli jaýlawama bilmedi. Orazin kuvve-i bedi hifz bekun. Khudaya, orazin kuvve-i bedi hifz bekun. Khudaya, orazin kuvve-i bedi hifz bekun. Belent yere çıkıp karannımdaşım. Köngülüm müň paradır. Ýalňyzdyr başım. Hanı meniň jana janym ýollaşym. Musafirym men külli türkmen baryn. Ruhsat nedir? Ruhsatdır muhallam, ruhsatdır. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim zalikel kitab la rayba fi hudan للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Berkem 30 yıllar sürüştük devran. Ya sensiz gerekmez bu padişah. Kemine bakardım tavus sevgilim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خدا رحمت. ولك تاي خانم edişinde öyle şair yerdir. Malda gerisi yetişeymeli. İman emra vardı bayram. Molla Kemine. Hocam Şükürhan çapar yollaptır. Ertir mardaki taypalan gengeşine yetişmeli.
Neşe uçsa kanatı var, canı var. Karıncağın öğrünün mesanı var. Hiröyün bir adaletli hanı var. Hansız var. Beğen hanım var. Kimine hiç işe koşmadı. Ölüm hak buyruğu. Ayrılık zulüm. Açılısa ter gülüm, gonsa bilbilim. Birce görsem şu dünyanın var. Pelek çarhan çeker, yoğurlar, tiyir. Göçülün yurttur, yerelin ayılır. Dünya bir hoş surat, ovadan kayılır. Kola düşmez, aşık olanın var.